Hoş ýakar adyň maňa söýenim meniň. Gözleriň maňa bakar, ýüregimde ot ýakar söýenim meniň. Ýaňakda halyň janym, bolsana meniň ýarym söýenim meniň. Aşyk boldum men saňa, aý kimin jemalyňa söýenim. Dilimde adyň janym meniň, ýürekde adyň ýarym seniň. Dilimde adyň janym meniň, ýürekde adyň ýarym seniň. Söýen ýarym gelsene, ýaryň sözün alsana söýenim. Daşyň maňa çytma sen, meni beýdip ýakma sen geregim. Ýaňakda halyň janym, bolsana meniň ýarym söýenim meniň. Aşyk boldum men saňa, aý kimin jemalyňa söýenim meniň. Dilimde adyň janym meniň, ýürekde adyň ýarym seniň. Dilimde adyň janym seniň, ýürekde adyň ýarym seniň. Dilimde adyň janym, Ýürekde adyň ýarym seniň. Dilimde adyň janym, Ýürekde adyň ýarym seniň. Dilimde adyň janym seniň, Ýürekde adyň ýarym seniň. Dilimde adyň janym meniň, Ýürekde adyň ýarym seniň. Essalawmaleýkim toýumyzyň hormatly eziz myhmanlary agşamyňyz haýyrly bolsun. Ine şu gün hemmämiz toý dabara ýygnandyk hemmäňize hoş geldiňiz sapa geldiňiz gelen döwlet diýipdirler. Essalawmaleýkim eziz adamlar hormatly myhmanlar. Bilşiňiz ýaly biziň Gahryman Arkadagymyz turuwbaşdan Döwlet adam üçindir diýen şygary yglan etdi. Ine şol pähim-parasatly şygaryň netijesinde-de ýurdumyzda toýlar toýlaşýar. Ine şu günem eziz myhmanlar şeýle ajaýyp toýlaryň biri Ahmedowlaryň döwletli ojagynda toýlanýar. Bu gün Çary agamyz, Mähri gelnejemiz öz mähriban ogullary Eldaryň Sülgün bilen durmuş toýuny bagtdan tutýarlar. Toý eýeleriniň adyndan siziň hemmäňize hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýýäs. Eziz myhmanlar, öňüňizde goýlan nazy-nygmatlardan arkaýyn iýiş oturmagyňyzy haýyş edýäs. Ine şu gün estradamyzyň parlak ýyldyzy Eldar Ahmedow öýlenýär. Şonuň üçin hem şu döwletli maşgalany, mähriban ene-atalary Tüýs ýürekden gutlasym gelýär, toýlaryňyz gutly mübärek bolsun! Toýy toý edýän ilimiz günümiz, toýy toý edýän bagşylarymyz, sazandalarymyz. Şu günki toýumyzy, şu günki dabaramyzy Türkmenistanyň at gazanan artisti Mergen Annamuhammedow bilen. Türkmenistanyň at gazanan medeni işgäri biziň hormatly halypamyz Kadyr Atabaýew bilelikde alyp bararys. Eziz myhmanlar, hormatly adamlar, Eldar bilen Sülgüne, eziz ýaşlarymyza iň gowy arzuwlar bilen biziň meşhur aýdymçymyz, Türkmenistanyň halk artisti Parahat Amandurdyýew özüniň sazandarlar topary bilen toýuň hyzmatynda ajaýyp aýdymlar-sazlar ýörite dabaraň şanyna dowam eder. Görşüňiz ýaly, Ahmedowlaryň döwletli ojagyndaky şu ajaýyp toý biziň bagtyýarlyk döwrümiziň gönden-gön miwesi bolan şu ajaýyp Täze toý mekanynda geçirilýär. Toý mekanynda geçirilýän şatlyk dabaramyzyň her bir ajaýyp pursatlaryny bolsa birbada birnäçe nokatdan göni alyp görkezmäge ukyply, özem ýokary derejeli Full HD formatda enjamlaşdyrylan Ak kepder wideo studiýasy ýazga geçirýär. Ak kepderiň toý ýazgylaryna eziz myhmanlar siz şu ullakan monitorda göni ýaýlymda seredip bilersiňiz. Ýurdum Taňryň nazar salan diýary, Ýazlarym bol, gyşlarym bol, sabam bol. Oguz hanyň Gorkut ataň dowamy, Türkmen ilim, sen aman bol, aman bol. Ýaşasyn jan Watanymyz Türkmenistan! Watanymyzy, ýurdumyzy wasp edýän ajaýyp aýdymlar bilen türkmen estradasynyň lowurdap duran parlak ýyldyzy Parahat Amandurdyýew şu günki owadan agşamymyzy dowam edýär. Etekläp otyr ak köpet dagy, Gujagyň küýsetme jenneti bagy. Zeminiň lälesi lagly çyragy, Sährada ümzüger kölüň Aşgabat. Söýgi nikasyny ýyldyzly gijäň, Saňa duşamda tutdy bijäm. Duýgularymy kalbymda tijän Aýdan şuglalydyr ýoluň Aşgabat, Aşgabat Geçmişiň bar, geljegiň bar Aşgabat Salkyn saýa baglaryň bar Aşgabat Bagtyýarlyk döwrüň bar Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Köwser suwuna seni ýuwsadym, Ata ýurt çeşmelerine suwsadym. Daşlaşdygymça şonça küýsedim. Derdime dowadyr gülüň Aşgabat. Şöhratyň beýik nurly Watanym. Aşk deminden dörän säherim. Çiçek ýaýyp gelen baharym. Şanyňa saýrasyn dilim Aşgabat, Aşgabat. Geçmişiň bar, geljegiň bar Aşgabat. Salkyn saýa baglaryň bar Aşgabat. Bagtyýarlyk döwrüň bar Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Aşgabat, geçmişiň bar, geljegiň bar Aşgabat. Salkyn saýa baglaryň bar Aşgabat. Bagtyýarlyk döwrüň bar Aşgabat, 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 Aşgabat. Geçmişiň bar, geljegiň bar Aşgabat. Salkyn saýa baglaryň bar Aşgabat. Bagtyýarlyk döwrüň bar Aşgabat, Aşgabat, Aşgabat. Aşgabat. Ine eziz myhmanlar, Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda gülläp gül açýan eziz ýurdumyzy hem-de mähriban paýtagtymyzyň gözel şäheri, ýüregimiz ak şäherimiz, paýtagtymyz Aşgabaty taryplaýan ajaýyp aýdym hem şu günki dabaramyzyň özboluşly badalgasy boldy. Toýumyzyň gadyrly myhmanlary Eldar Ahmedow diýlende tüweleme ýaş estrada aýdymçymyz. Emma ýaşlygyna seretmezden halk köpçüliginiň eýýäm köňül köşgünde tagt guran mahmal owazly estradamyzyň iň bir ajaýyp ýyldyzlarynyň biri bolan eziz dostumyzy şu günki toý bilen şu günki dabara bilen Eldarjany ýürekden gutlaýan bagtly bolsunlar Ene ene-atalaryny şu toýda şu dabaramyzda Mergen dogry aýtdyň dogrudanam ene-ataň iň bir begençli güni şu günki toýda şu günki dabaramyzda ine Çary agamyz bilen gelnejemiziň ýaňy begenjini görýän ýüzünden nur damýar begenýärler guwanýarlar sebäbi ata-enäniň durmuşynda şu gün iň bir bagtly günleň biridir şoň üçin Ahmedowlaň agzybir döwletli maşgalasyny ýüregim bilen tüýs ýürekden gutlasym gelýär toýlaryňyz gutly mübärek bolsun. Ýaşlar biziň aramyzda garşylanýança bolsa, estrada toparymyzyň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdymlar-sazlar dowam eder. Köňüllere siňip, bagşyň owazy, Şanyňyza şerap içilsin indi, Aýdym aýdyp, juwanlaryň şanyna Aýdymlamyz toý paýda seçilsin. Parahat Amandurdyýew. Ýyllar geçdi, çagalygym ýat boldy. Gara gözli söýen ýarym gal indi. Ykbalyma şum pelek şaýat boldy. Gara gözli söýen ýarym gal indi. Ynam üç ýyl seň ýoluňa garaşýan. Aglaý-aglaý jiger bagrym daglaýan. Seň geljegiňe Umydymy baglaýan Gara gözli söýen ýarym gal indi Seň geljegiňe umydymy baglaýan Gara gözli söýen ýarym gal indi. Eý biwepa ýalançy dünýä baýan Ah nalam ýara ýetmezmi aýan Ah ýadygär suratyň her dem synlaýan Gara gözli söýen ýarym gal indi. Ynan üç ýyl seň ýoluňa garaşýan. duşman ýör gideli aýna mundan. Işlerimiz boldy puşman ýör gideli aýna mundan. Işlerimiz boldy puşman ýör gideli aýna mundan. Indi alaç ýokdur dagy duşman aldy soluň sagy. Eý hazan urdy çar bagy ýör gideli aýna mundan. Hazan urdy çar bagy ýör gideli aýna mundan. Eý, garyp başym ýanly ýerde, Eý, garyp başym ýanly ýerde, Syrapdyr tükenmez derde. Eý, duşman köňli boldy şerde, Ýör gideli aýna mundan. Duşman köňli boldy şerde, Ýör gideli aýna mundan. Söhbet ýer bahar ýadyn, Eý, söhbet ýer bahar ýadyn, Gaýry ýere tutup ýüzün. Köl ýüzümiz guwa gadyn, Ýör gideli aýna mundan. Köl ýüzümiz guwa gadyn, Ýör gideli aýna mundan. Ýör gideli aýna mundan. Ýör gideli aýna mundan. Ile döwlet geler bolsa, bagşy bilen ozan geler diýdiler. Bu gün bagşy myhmanlarymyz jem bolup, aýap goýan toý lybasyny geýdiler. Bagşylar başlady belent aýdyma, myhmanlarymyz dillerden dür saçdylar. Şahyr Mämmet Seýidiň aýdyşy ýaly, ülkämiziň toý saçagyny açdylar. Ahmedowlar ynha toý saçagyny açdy. Işdäňiz açyk bolsun toýumyzyň gadyrly myhmanlary. Iýmeli, içmeli, dynç almaly, aýdym aýtmaly, tans etmeli. Ine siziň hyzmatyňyzda biziň ajaýyp toparlarymyz. Baş üstüne. Toýumyzyň gadyrly eziz myhmanlary toý ýaly gowy zat ýok. Ine tüweleme güler ýüzler gülüp dur. Mähirli, mähriban enelemmizi görýäs, baýdak ýaly gelinlemmizi görýäs, bägül ýaly gyzlammyzy, agalamyzy, inlemmiz, dost-ýarlar, dogan-garyndaş hemmäňizi elmydama görýäňizmi täze ýylyň öňüsyrasynda hemmäňize saglyk, hemmäňize yrsgal-döwlet, täze ýyllar hemmämize düşümli, gözel ýyllar bolsun! Ýurdumyz parahat, ilimiz agzybir bolsun! Mähriban Arkadagymyzyň jany sag bolsun! Mydama ýurdumyzda goşa-goşa toýlar bolsun! Tanyşmak diýen zat sözden başlanýar. Söýüşmek diýen zat gözden başlanýar. Garramaklyg-a dyzdan başlanýar. Garyndaşlygam gyzdan başlanýar. Ekin-dikin bahar-ýazdan başlanýar. A toý-meýlisler bolsa aýdym-sazdan başlanýar. Şonuň üçin hem halypa aýdymlara, sazlara besläp dabarany dowam edäýeli. Gaty dogry. Toýumyzyň gadyrly myhmanlaryna şu toýumyzda, şu dabaramyzda Türkmenistanyň at gazanan artisti Döwran Saparow özüniň mahmal owazy bilen şu toýumyzda, şu dabaramyzda ine tüweleme Eldarjanyň hem eziz halypasy şu toýly günde, şu dabaramyzda ine tüweleme Akyş Saparow Türkmenistanyň at gazanan artisti Belli aýdymçymyz, meşhur aýdymçymyz. Ine toýumyzyň gadyrly myhmanlary hemmesi toýumyza geldiler. Gaty kän eziz aýdymçylarymyz, sazandalarymyz, dostlar, malaçy hemmäňize köp sag bolsun aýdýas. Ýaşlar biziň aramyza gelýänçä aýdymlara sazlara besläp dabaramyzy dowam edýäs. Edil häzir meşhur aýdymçymyz Türkmenistanyň at gazanan artisti Döwran Saparow. Döwran Saparow aýdym aýdýar. Aý köňlüm saňa nesihat Köňlüm saňa nesihat Gezseň serbe ser gezgin Tana dosty duşmanyň Öýüne baka bar gelgin Ganym bilen garjyşsaň Daýym muşdy per gezgin Gezseň dünýä ýüzünde Dowam täze ser gezgin 40 ýyl maýa gezinçäň Bütin bir ýyl ner gezgin. Iki adam uruşsa, öter ýaly ýol berme, Ol birine gep berip, ol birine hal berme. Owal adamdan gaçma, gaçsaň asla el berme, Jan aga özüň bil diýip, bir näkese ýalbarma. 40 ýyl maýa gezinçäň, bütin bir ýyl ner gezgin. Eý, 40 ýyl maýa gezinçäň, bütin bir ýyl ner gezgin. Aý, nepes iş bir kem durma, Dew-duş dostlardan pul tapmasaň götermeý, Näkes bilen süýthordan. Her diläňde gam basar, Göwnüň dolar gubardan, Dogmaz 94 ýyldan, Bogaz bolsa är-ärden. 40 ýyl maýa gezinçäň, Bütin bir ýyl ner gezgin. Her diläňde gam basar, Her diläňde gam basar, Göwnüň dolar gubardan, Dogmaz 94 ýyldan, Bogaz bolsa är-ärden. 40 ýyl maýa gezinçäň, Bütin bir ýyl ner gezgin. 40 ýyl maýa gezinçäň, Bütin bir ýyl ner gezgin. Içinde ol Ýusup aga, şol aga. Ähli gözel bolsun şoňa sadaga, sadaga. Aga jan Arabyň gyzyn bereýin, bereýin-eý. Ähli gözel bolsun şoňa sadaga, sadaga. Aga jan Arabyň gyzyn bereýin, bereýin-eý. Görogly beg ar üstünde söweşer, söweşer, Durma saçy tar-tar topugyna düşer, gel düşer. Ýuka dodaklary balmydyr şeker, şeker, Aga jan Aralyň gyzyn bereýin, bereýin-eý. Ýuka dodaklary balmydyr şeker, şeker. Aga jan Arabyň gyzyn, aga jan Arabyň gyzyn, Jan agam Arabyň gyzyn bereýin, bereýin-eý. Bir habar ber ýoldaşyňdan sen näjüre bolduň gelin Gaýry başga ýoldaş bolduň dile bar bolduň gelin Jana gelin bahahaý gelin dilberim Gaýry başga ýoldaş bolduň dile bar bolduň gelin Jana gelin ahahaý gelin dilberim Mama alypdyr bir gözüň biabraý bolduň özüň Gyzyl gana boýap ýüzüň ýüzi gara bolduň gelin Jana gelin bahahaý gelin dilberim Eý gyrmyzy gana boýap ýüzüň, ýüzi gara bolduň gelin, Jana gelin, bahahaý gelin dilberim. Biri gidip mama bilen ol biri hem bolup şeýle. Indi galdyň ýaman hala kör mydary bolduň gelin jana gelin bahahaý gelin dilberim. Indi galdyň ýaman hala kör mydary bolduň gelin jana gelin ahahaý gelin dilberim. Saparjan sag bol. Eyvallah senem sag bol. Topuldyň maňa ýyl kimin, Mätäji gaçdy gul kimin. Ýüzüň gyzardy gül kimin, Alma nar deý bolduň gelin. Jana gelin, bahahaý gelin, dilberim. Ýüzüň gyzardy gül kimin, Alma nar deý bolduň gelin. Jana gelin, bahahaý gelin, dilberim. Heý. Toýumyzyň gadyrly eziz myhmanlary ina tüweleme garaşylan pursatlar geldi. Ýaşlarymyz geldi. Ina bir-birine mynasyp goşa gumry ýaly owadan ýaşlarymyzy hemmämiz mähir bilen, muhabbet bilen, aýdym-saz bilen garşylamaly pursatlar geldi. Toýumyzda dabaramyzda depçiler toparymyz bar. Toýumyzyň gadyrly myhmanlary Kerim Ylýasowyň ýolbaşçylygyndaky deprekçiler topary tüweleme öňden bäri. Bilýäňiz, Göroglyň zamanasyndan bäri dowam edýän ajaýyp däplerimiz, dessurlarymyz. Ana, tüweleme, şu günki toýda-da ýaşlarymyzy häzir şeýle dabara bilen, şowhun bilen garşylaýan Kerim Ylýasowyň toparlary. Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ylýasowyň ýolbaşçylygyndaky deprekçiler topary ýaşlary biziň aramyza getirerler. Soňra biziň meşhur aýdymçymyz, Türkmenistanyň halk artisti Parahat Amandurdyýewden hem-de meşhur Margiana tans toparyndan ýörite toýa sowgat hökmünde söýgi aýdymy hem-de söýgi tansy ýerine ýetiriler. Bir şowhun bilen el çarpyp sebäpkärleri gollalyň. Tüweleme. Ana. Ýaşlar geldi. Mähriban ýaşlarymyz, Eldar bilen Sürgün biziň aramyzda garşylanýar. Türkmenistanyň halk artisti Kerim Ylýasowyň ýolbaşçylygyndaky deprekçiler topary eziz ýaşlary biziň aramyza getirýärler. Eziz ýaşlar hoş geldiňiz. Ähli uly hinimiz bir çapak çalalyňmy? Dostlar, dostlar, çapak çalýas. Türkmenistanyň halk artisti Parahat Amandurdyýewdir hem-de meşhur Margiana tans toparyndan toýumyza sowgat. Söýgi aýdymy hem-de söýgi tansy. Bu gün şeýle Nurana sebäbi sen ýanymda Elleriň alyp aýama Diýýän seni söýýän ýarym Özüm görýän gözlemde Mähriňi duýýan sözlemde Ýanymda gal her demde Ezizim mähribanym Söýen ýüregim sende janym. Söýerin söýerin janym seni Söýerin söýerin aýym seni Ýar bu älemiň bezegi Diýeýin ýekeje ýar. Berekella, berekella. Margiana biziň ajaýyp tansçy gyzlarymyz, toýlarymyzyň bezegi. Türkmenistanyň halk artisti Parahat Amandurdyýewden hem-de meşhur Margiana tans toparyndan toýa sowgat boldy. Ýaşlar garşylandy. Eldar bilen Sülgün. Be Eldar ahyr öýlenýäň-aý tüweleme. Ine bir sallagyň sany azalýar. Hawa, seň adyň indi Eldarjan sallaklaň spiseginden-ä öçürýäs. Öýlenenleň spisegine geçirýäs. Ýöne öýlenenleň spisegine-de bal çalynan öýtmegin. Durmuşyň kyn günleri bolar, şol kynçylyklarda-da ruhdan düşmän agzybirje ýaşaň. Esasy zadam näme, Kadyr halypa, biziň hormatly Prezidentimiz ýaş maşgalalaň eşretli durmuşda ýaşamaklary üçin hemme tagallalary edýär. Ähli mümkinçilikler döredilýär. Şol mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanyp, agzybir ýaşarsyňyz diýen tamamyz bar. Mähriban ýaşlar, bagtly boluň, agzybir ýaşaň! Dogrudanam, şu gün Hemmämiziň gowy görýän ine mähriban inimiz, aýdymçymyz Eldarjan öýlenýär. Eldar bilen sürgünjigimizi gutlap, gadyrly, hormatly myhmanlarymyzy bir güýçli el çarpalyňmy ýaşlaň şanyna. Hemmäňize taňryýalkasyn aýdýas. Şu gün Ahmedowlaryň döwletli ojagyny sylap gelenleň hemmesine hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýmek üçin, bu günki dabaraly toýy açyk diýip yglan edip bermek üçin biz uly hormat bilen Toý eýeleriniň özlerini mikrofona çagyrmakçy, Eldaryň mähriban kakasy Çary agamyzy, mähriban ejesi Mähri gelnejemizi hem-de mähriban agasy Ýunusy gelni bilen birlikde, maşgalasy bilen birlikde bärik mikrofona çagyrýas. Olaň adyndan, toý eýeleriniň adyndan iň gözel arzuwlary diňlemek biz üçin has ýakymly. Toýa gelen myhmanlar indi birazjyk aljyrabam gürleýän. Näme? Meniň begenjimiň çägi ýok. Ine biziň oglumyzy sylap şunça adam toýa gelipdir. Ilimize belli-belli adamlar. Gaty minnetdar. Yzynam gowy alyp çykalyň toýy. Men-ä müňde bir razy. Eziz myhmanlar agşamyňyz haýyr bolsun, işdäňiz açyk bolsun. Şu günki gijämiziň sebäpkärleri Eldarjan we Sülgüniň bagt gijesiniň şatlykly pursatlaryny bile paýlaşýanyňyza men örän minnetdar sizden. Eldarjan ýürejigim saýlan gyzyň bilen bagtyň bolsun oglum. Ogul gyzlaňyz köp bolsun. Goşa garraň oglum. Inim toýuň gutly bolsun, bagtly bol. Gelnejeňem şol arzuwlara goşulýandyr Eldarjan. Indi näme gowy arzuwlar beýan edilip bir Ahmedowlaryň döwletli agzybir maşgala agzalaryny ýaşlaryň ýanyna çagyrsak bir ýadygärlik surat aljak diýýär toýumyzyň fotoflary. Toýumyzyň gadyrly eziz myhmanlary! Käbäm, enem, kyblam, atam diýilýär. Ata-ene mukaddes. Görýäňizmi, şu toýly günde eziz perzendiniň şu begençli günde, şatlykly gününde toýumyzyň gadyrly myhmanlary ýaşlaryň ýanyna çagyrdyk. Olar häzir toýumyzyň eziz myhmanlaryna ýadygärlik suratlaryna düşýärler. Kadyr halypa, şu ýerde bir myhmanlara bir ýatlatjak zadym bar. Indi näme, Eldarjan meşhur aýdymçy bolansoň, ony sylap-hormatlap, görnükli sungat işgärleri, aýdymçylar, sazandalar, suratçylar, umuman, toýa hyzmat edýän Adamlar gatnaşýarlar, sungat işgärleri. Ine, hemme myhmanlar seredip, Waý, ol aýdymçam bar eken, bul aýdymçam bar eken, onam diňläris, munam diňläris diýip pikir edýändirler, ýöne olar ýalňyşýarlar. Bu gün aýdymçylaryň hemmesi dynç alýarlar, esasy bir halypalar bir ajaýyp aýdymlar bilen şu günki dabaramyzy dowam ederler. Ýöne hemme Eldarjanyň kärdeşlerinden, aýdymçylardan, sazandalardan, operatorlardan, fotograflardan, ses režissýorlaryndan hemmesinden haýyş, alypbaryjylardan, Hemmesi bir şowhun bilen joşup-jorup, tans oýnap toýuň şatlygyny göterseler, biz olardan hoşal bordyk. Häzir indi şeýle gowy arzuwlardan soň tutuş Ahmedowlaryň maşgala agzalaryny, dogan-garyndaşlar, dost-ýarlary, şol sanda Eldarjanyň kärdeşlerini hemmesini hormat bilen tansa çagyrmakçy. Ýörite toýuň şanyna bolsa! Türkmenistanyň halk artisti Gülşat Gurdowa. Ahmedowlar, hemmäňizi tans meýdançamyzda göresimiz gelýär. Ýaşlarymyz hem gelsin. Mübarek olan toyu kız toyu Eldarcan'ın toy günüdür mübarek. Deyin gülün bugün toy edenler Müjde verin eşidarlar gıdalar Deyin gülün bugün toy edenler Müjde verin. Berekella, köp sag bolsun aýdýas. Toýumyzyň gadyrly myhmanlary, men häzir toý mikrofonymyzyň ýanyna çagyrasym gelýär. Estradamyzyň parlak ýyldyzy, Türkmenistanyň at gazanan artisti Akmuhammet Saparowy, Akyş Saparow bilen tanalýan halkymyzyň arasynda Akyş dostum uly hormat bilen çagyrýan şu toýly günde, dabaraly günde ine tüweleme şägirdiňiziň şu günki toýunda, dabarasynda ýüregiňizde kän-kän gözel-gözel arzuwlar bardyr, şol arzuwlary aýdyp berseňiz minnetdar bordyk. Kadyr Atabaýew tanamaýan ýok şeýlemi? Tanamaýan bar bolsa eliňi galdyr. Ýoga, ýekeje adamam ýoga. Hawa. Žuride-de boldy. Kimiň halypa, kimiň aýdymçydygynam hemme zatlar gördi tüweleme. Şu günem ähli sungat işgärleri, Türkmenistanyň halk aýdymçylary, halkyň içinde aýdym aýdýan aýdymçylar, zähmet çekýän aýdymçylar hemmesi şu toýa gatnaşýar. Şu pursatdan peýdalanyp öz gezegimden Eldar Ahmedowy ilki bilen-ä şu günki durmuş toýy bilen, bagt toýy bilen Allahym tüýs ýüregimden gutlaýan. Goşa garraň, köp-köp ogluň bolsun, olaram aýdymçy, sazanda edip ýetişdir. Hiç zatdan gorkma, arkaýyn aýdymçy edip ýetişdir, özleri ýeňer olaň, geçer ähli zatlary. Jan saglyk dileýän saňa. Onsoňam Eldar Ahmedowyň ene-atasyna şeýle akylly, edepli, terbiýeli, sabyrly, güler ýüzli oglany ýetişdirenleri üçin köp, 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 köp minnetdarlygymyzy bildirýäs Allahym. Biziň ýurdumyza şular ýalak ýigitler ýetenok. Az. Baryp kanaldan çeňňek bilen tutsaňam ýok-da. Şonuň üçin berekella ene-atasyna janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Allahym nesip bolsa gelejekde agtyk, çowluk görmek nesip etsin. Eldarjan bagtly bol gardaşym. Men bir taýýarlap gelen planym bardy, ýöne Kadyr ýaman duýgur adamda. Edil öňünden aldy-da muny. Şonuň üçin men bir samatdan görkezjek ol ýaňky taýýarlap gelen planlarymy. A şu wagt bolsa kim barka ogullarymdan kim bar? Baýram han bar eken. Gel bärik oglum. Gel oglum janym. Men entäk bir ýoldaşlarym bilen bir tost-post aýdýançam, seň saglygyňa ýene bir tost göterýänçäm, oglum Baýram han häzir tans eder elek aýdymlardan, bilemok özüne goýan aýdymlardan ýerine ýetirip berer. Onsoň men öz taýýarlap gelen ýörite seň toýuňa programmamdan bir on bäş-ýigrimi minut wagt taparyn arasynda inşallah. Bagtly bol gardaşym. Ana çapak çalsaňyz ina al Eldara çalyň. Eldaryň ejesine, kakasyna çalyň, dogan-garyndaşlaryna çalyň. Berekella, janyňyz sag bolsun. Ine-de öňüňizde Baýramhan Saparow. Men ýöne şu ýerde nesip bolsa şol diýen programmamy hökman wagtynda ýerine ýetirip bererin. Oglumjan. Hany ýol hemmäňiz tansa çagaly. Eldarjan bagtly bolsun kärdeşim. Jan sag bolsun ogul gyzlar kän bolsun Allahym. Hey! Uca dağlar başında ceyran balalar, ceyran balalar. Ceyranın balası avcılar ağlar, avcılar ağlar. Uca dağlar başında ceyran balalar, ceyran balalar. Ceyranın balası avcılar ağlar, avcılar ağlar. Yer yer menli gelin dalınca, ders banayla apar beni yanınca. Yer yer menli gelin dalınca, ders banayla apar beni yanınca. Ağac olaydım, yolda duraydım, yar gelen yollara sevici olaydım. Ağac olaydım, yolda duraydım, yer gelen yollara sevici olaydım. Hey! Uca dağlar başında ben sürü buzu, ben sürü buzu. Kuzuların şamanı Ermeni kuzu, Ermeni kuzu. Uca dağlar başında ben sürü buzu, ben sürü buzu. Kuzuların şamanı Ermeni kuzu, Ermeni kuzu. Yer yer menli gelin dalınca, ders bana ile apar beni yanınca. Yer yer menli gelin dalınca, utanma. Söýüp söýüşmek gülüm ilde bardan tutunma. Zyýan saçdy söýgülim söz beräýsem utanma. Hey hey! Sensiň meniň kararym, sensiň meniň mydarym, Sensiň meniň kararym, sensiň meniň mydarym. Gül ýüzli söwer ýarym, razy diýsem utanma, Gül ýüzli söwer ýarym, söz beräýsem utanma. Waý, waý, waý. Hey, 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 hey! Indi bolsa siziň üçin iň gowy gören aýdymlarymdan birini aýdyp bermek halypamyň aýdymy dowam edýär. Poýehali maestro. Hey! Ellerden dostum seniň üçin bagtly bol. Janyň sag bolsun.